Salam, hormatly watandaşlar. Bugünkü söhbetdeşligimiz ine soňky bir hepden dowamyny. 10 gün bir hepden şu karalykda ýa-ni internet ulgamyny iň esasy tema bolan Türkmenistanyň degişlikde iň esasy tema bolan waka olan bizim watandaşlarymyzyň Türkiýede İstanbul aeroportuny eden talapnamasy bilen baglanşykly bol. Indi görşüňiz ýaly başda Üständen çykyş etdi şo taýda. Soň ýenem birazajyk wagtdan soň ýenem başgalar geldi. Indi görse hökümet ýa-da tesip başlady. Halka edebilýän zorlugy ýok şu aeroportyň içinde ýa güýjülent bilen aklar. Ondan soň iň soňky edilen ýa-ni protestde adamlar ne hömer we birnäçe ýüz adam şo taýda talapyny bildirip başlady. Ve gaty gowuzat watandaşlar biziň ine 3 ýyllap alyp baran işimiz şol halka düşünürşi işidi. Her bir adam öz hak hukukyny ulanyp bilmeli we peýdalanyp bilmeli. Şol hak hukuklary Türkmenistanyň konstitusiýasyna ýazylan we görkezilen. Ýöne şol ýazylan görkezilen zatlar ýa hak hukuklar halkymyzyň özi talap etmäligi zerarly ýa sebäpli ine özüni hökümet diýip atlandyrýan jenaýatkar topar ine etjegini edip berýärdiň içinde 30 ýyllap. Indi şol 30 ýylda edilmedik işleri ýa göýberilen hatalary ýa ýalňyşlyklary ýa halkymyz indi şu gün ýaş nesili özüne gaýtaryp almagy başlady. Bizim şonu isleýär. Şeýle hem bolmaly. Teredin halk näçe öz hak hukukyny talap edip hökümete basyş görkezse şonça da hökümet ýa-da tesýär we şol edilen talaplary doğrulugyny ýerine ýetirmese de şol ugurda gymylap başlaýar. Ine şu gün bolýan wakalar şonu görkezip dur. Ine o taýdan bir samolyot düşüp, ine bir hepde 3 samolyot düşmeli. O da asla üns vermeýän zadyny indi hökümet mejburi ýagdaýda üns berip başlady. Sebäp ol halkyň talapy. Ol belli bir adamyň talapy däl. Ýa Halmuradyň ýa Saparyklyň ýa Ýenemirniň 10 bir halkyň talapy. Döwlet hem halkdyr. Halk hem döwletdir. Ine bollyk oturdy ikisi sepleşdi. Şonu şu haky ýa şu hukuky hiç kime bermellersiňiz watandaşlar. Ol siziň hakyňyz, ol siziň hukugyňyz. Şu öz hak hukugyňyzy yerli ýerden talap edip başlasaňyz, diýmek bütün Türkmenistan ýa ýurt düzeler, düzerjegem görünüp dur. Ine talap edip başladyňyz, siziň öňüňizde liderem ýok, beýleksem ýok, partiýada da ýok, hiç kimem ýok. Özüňiz çykdyňyz, öz hakyňyzy talap edip, biz ýurda gitjek samolyot berin. Biz ýurda gitjek bize ýa-ni şol berilmeli bileýädiň bahasyndan satylmaly bahasyndan satyň, biz hiç kime para da berjekler, peşkeşem ilçihanasyna da ýene bermedi dedi. Inni olar şoňa düşünerseň, indi sapalyk etýärler näçeklerini bilenler. Halk inni öňküsi ýaly sesini çykarman olan her bir diýeni kanuny kabul edene, diýmek adamlaryň inni etinden ötüp sümküne ýetdi. Şol hem dogry, şu edilýän talap dogry, şol ýurda baramyzda da şol edilmelidir watandaşlar. Ine bir bölegi ýem gitdi, ujupsuzca bölegi. Ýöne şolar ýurduň içine näme işleýär? Ýatylar men hatsan hökümet iş bererkä ýa aýlyk bererkä dip. Ya şol ýurduň içindäki bar ýagdaý düzeltmek üçin azda känne iş geçirýärler. Dogan garnaşlarynyň arasynda, ýoldaşlarynyň, dostlarynyň aýdyl owasynyň içinde kwartalmy, şäherdemi. Indi tek ýatmak bolmaz. Şol hökümet ta sahnadan düşýänçe biziňki diňe hereket, yerli ýerden her kişi öz başaran işini etmeli. Ondan şu hak hukugyny hiç hökümet haýsy bir islenlik partiýa ýa parlament gelenine de eliňizden bermäň watandaşlar. Ine hakymyz ine görkezilen hukukymyz. Şunu berjä edin diýip. Yerli häkimetden ta ýokarky oturýany şeýle talap etmeli. Şonu işleýändir kanun.
Ola yazılıpdyr, onu kim yerine getirip men hak hukum getirip men işimi döküp bererkä dip garaşyp ýatmak ol biheppeligiň iň ulusy. Ol işler bilen hiç asan biz öz hak hukumyny gorap bilmer, azad erkin durmuşda da ýaşap bilmer. Şuň kedilýän işler gaty dogrudur. Hiç kime öz hak hukumuňyzy ynanma, talap edin. Kim bolandyr? Eger adam, yani men size Türkmençe aýdyp berenler, şol istenlik wezipe saýlanan ýa bellenen adam kul bolup kulluk etmeli. Halkymyza şeňmi? Ýolbaşçylyk etmek üçin şoňa menejer dip taýlaýatsa, täze zamanyň dili bilen aýtsa, ene şonu edi bilse, höpdesinden gelse, otursun, her 3 aýdan, 6 aýdan, 1 ýyldan bellenir möhlet kanun boýunça şol halkyň öňünde hasabat bermeli. Şoň höpdesinden gelse, işini başarýan bolsa, goý otursun. Eger möhlet şäklendirilmedik bolsa. Yok, başaranakmy? Boş, yerine başga adam. Şol işi men başarjak diýen menejeri goýmaly. Olam haçan bolup biler? Haçan näse her biriňiz öz ýeriňizde öz hak hukugyňyzy talap etseňiz. Ondan bärde bolmaz watandaşlar. Şonuň üçin şu men pikir edýän, düşünýän zadym, görýän zadym, analiz edip otyl. Halk öz hak hukugyny talap etmeligini düşünüp başlady. Hemmesi de ýöne bir bölegi. Ýöne şu bölüň ýygyna beýlekleriniň düşýän ýa düşjek wagty uzakda ýuwaş-ýuwaşdan bu proses birden bir günne giňäp gidenak. Sebäp 30 ýyllap halkyň aňyny ýuwdylyrdy. Mankur dedik goýdular biz faktyşky. Watandaşlar, muny hiç bir ýemesi kabul edin. Düşün ýagdaýymyz bilmän, biz gelejegimizi görüp bilmeýäs. Biz hökmen düşünmeli, biz haýsy çukura gapgardy bi haramhor jenaýetkarlar. Ondan şo çukur düşen ýerimiz bir şo çukurdan çykylgany gözlemeli. Çykylganyň başy şu, öz hak hukugyny sorap bilseňiz, bollugy tordy çykarga, onuň galyn bir meseleleri, problemleri çözmäge ýol tapylýar o problemden. Şoň üçin hemmäňizi gutlaýan şu başlangyç bilen dowam edin, bir günem durmaň. Yerli ýerden kim bolsa, nähil bol, öz hak hukugyny talap edin. Ýöne şu ýaly ýagdaýdy. Teredin, yani men bizini gulgyrnak ýagdaýy getirdi şol hökümet diýimde men sizini watandaşlar kemsitmek üçin ýa biriniň şahsiýetini degmek üçin aýdamaga. Şo diýen adamlaryň içinde men bilen belesiýdim, ular dogurlamyň çağalar bar. Ine olaram gulgyrnak. Dogry düşün, biz bütün halk bolup ine şu çukura düşdük. Bir taýda biz aksyň, garasyň oýnama hakymyz ýok. Ine şo bolupdyr. Şonuň üçin sizden etjek haýysym, gaýrat edinde şu mesele boýunça işinizi gün-günden güýçlendirip özara pikir alşyň. Onuklaryňyzy döredin, ýüzlüklerinizi ýurdun içine baraňyzda nädip işlejek, şo barada pikir alşyň. Ine şeýle bolardyr. Onun netijesini görürsünüz. 1 aýdan, 2 aýdan, 3 aýdan soň näse basysy güýçlendirip başladyňyz bol, hökümet götünjeklep başlady. Siz basysy güýçlendirersiňiz, ýollar açar. İçine barp basysy güýçlendirersiňiz bol, olar ýa etmeli bol, ýa mezbur ýagdaýda gitmeli bol. Etmek derejesinden olar geçdi eýýär watandaşlar. Inni olar täzelep aýryp täze Türkmenistany gurmaly. Birje tekün şol men plitan öçürmesem şygyrdap dur. Başlan. Şoň üçin biz inni diňe hemmämiz yerli ýerden her kişi öz başarjak işini, öz goşandyny şo görüş üçin goşup bermeli. Gaýrat edin, öz hak hukuklaryňyzy her bir adam, her bir insan öz ýerinde, öz ýanky iş berjiň öňünden ýanky başlygynyň öňünden, ýa biriň öňünden öz hak hukuklaryny talap etmän başaryň. Şol ýazyly konstitusiýadyr. Yüzlerce gezeklerden haýyş etdim. Konstitusiýany okan, bilin, görün, şonu düşünürsüňiz hukuklaryňyzy. Ene sag bolsun, ne gelin gyýlymyz okap otyr şonu, madda edip. Dinleň şolaryň diýen özüňiz okama we tapmasaňyz, gulagyňyz bilen eşitdiňden aýdylýan sözleri dinleň şo taýdy, olar şo konstitusiýanyň maddalaryny şu gün biziň durmuşymyzda bar ýagdaýlar bilen utgaşdyryp aýdyp berýärler.
Mundan başgaça düşünürmek mümkin däl. Şondan sapagalynda özüňize gereňizi edinin. Konstitusiýany bilmek sizin iň uly ýaragyňyzdyr. Şol diktatura bilen, jenayetkarlyk bilen söwüşeňizde ýa-da uruşaňyzda. Kanuny bilýän adama şular hiç açan golaylaşyp bilýänler ýa şular bilen açyk söwüş edýänler bu haramzadalar. Sebäp bilýärler. Ol adam kanuny bilýär, ýa hakyky bilýär. Ol şoň esasynda ýaşaýar we şonu talap edýär beýleklerdi. Bollugy tordy. Ene şu ünlü talapnaman başı şöyle konstitusiyon hukuk Türkmenistan'ı her bir insan ya grazdanin İslam yerine girip çıkıp katnap beler deyilen maddan ene bir cümlesi ene sizin ediyen talapını. O tadiyene de yüzlerce cümle var sizin hakkını koruyan ya kepil veren konstitusiyon. Konstitusiyanın emesi kim? Kepili kim? Şun yurtta hareket ediyen konstitusiyon devletin prezidenti olmak. Bizde devlette prezident yok. Yok vatandaşlar. Niyazım yalan bilen saylanıldı. Berdimuhamedov yalan bilen geldi. Önküsünü öldürüp. Bilem getirmem oğlunu koydu. Ne padişahlık. Hani konstitusiyon var. Onun için siz ne emetseniz, ne hemen talep etseniz hakkınız var. Olur hiç kim. Şu yerde başla. Durup geçmeli bir zat vardı. Yurdun içinde bizim halkımızı yani niyaz başlattı. Yani karamaya halkım mı, oynayalı hoş halkım mı, ayları ütkötti, yılları ütkötti, atlarını ütkötti, saptan ses seda çıkanat, inni bilen halkı, inni gönü, o feodal durmuşu, yankı in bir, yankı baylı garip bir durmuşun in bir necitine getirip dirap koydular da halkımızı. Yurdun umuman alanda 1% ilatı galan 99% ilatın depesine şänik döwür. Beýle diýdigim, halkın şol 99 göterim ilatı öz peýdasyny golgurnak derejesine ulan özlerini pülpüllep ýaşapdy. Ine men size bir şoňa bir mysal getireýin. YouTube'da gördüm. Ine Studiya Kızılgulliýe bir yaş denan orta yaşlarına yüzü gözü görmegi yüzlerce libası var, maşin var kapısını yankı toyo onu mına katna diye enne son durmuşunu yan onun yanındaki durmuşunu onun masalasını diyene umumanında şu Türkmenistan'ın Aşgabat'taki durmuşunu alıp Türkmen'de gördüğüm böyle enne sol 1% ilatın hatarına sol gelin. Ondan o galan 99 göterim ilatımızdan hani Türkiye'de ene yankı talavançılık işi bilen meşgul olup idinle galan çağlarını enatasını eklemek için giyce günlüğüne hasırdap. Men elbette ol gelinin videosunu ştada özüm alıp koyup bilmem. Yani son ısılkasını beren hazır şu çıkışından sonra. Açın da görün, seyredin. Yine şol 1%. Ene hemmemizin yaşamalı durmuşumuzu şu gelininkinden kovu olması pesel. Men hazır düşünüş veren. Son yaşamalı durmuşumuzu elimizden alırlar 30 yıllar vatandaşlar. Siz doğru düşünün. O siz pikir etmeň, ol döwletin baýly kim bolsa birinikidir, menki däl. Şo sizinki, hemmäňizinki, bütün halkynky, döwletinki we gelecekki nesilleriňki. Şo gelecekki nesilliýemizde biz şol ösen döwletler bardy, Norwegiýanyň. Şol diňe nebitten gelýän giýirdeji, diňe nebitten gelýän giýirdejiden 1 trillion dollary gelecekki nesilleriň hasabyna dip aýryp goýdular şol. Koy gelecekki nesiller özüne gerek derecede ullansın şu pulu deyip. Bizde näme var? Dünkü nesile näme berliýär? Enne şu taýda görkezip o gelinin şeyle durmuşu var, hemme zady var. Ne samalyot dip dawat alýanyz hökümete. Olur uçup diye özleri samalyotta. Bar şu taýda videoda. İslam yerine menýäler. Çağaları avada da yine arkayın özler diýince alıp berler. Bizim çağalımız hana o taýda paxta yığıp meydandan çıkanak paxta meydandan ya araba sürüp bazarlarda aýlanyp. Bulunkalar ene
Başa videolarda görürsün. İçine girseniz hemme zat var. Ýöne men şoň bir kysanynyň istilkasyny goýun, şu gepleşikden soň seredin. Durmuş nähili ütgapdyr Türkmenistan. Baýly garyply durmuşlar, o feodal durmuş. Diňe ilatyň 1% meslikden ýa-da nädip ýaşajagyny bilmän ýokha, galan 99'y ýere çörek tapyny. O nähili durmuş bolýar. Siz şoňa kaýylmy watandaşlar? Alın seredin görün, özüňize gerek netijeni çykaryn. Endi şol näme üçin her bir maşgala aýdýan adam, her bir maşgala Türkmenistanyň şo geliniň öýünden, şo geliniň maşinlaryndan, şo geliniň eşiginden, gyzylyndan, kümşünden, çağalaryndan has bagtly ýaşamagy bizde şert bardy. Ýöne şo şerti halk talap etmänden bu hökümet öz ernine çyrşady. Düşünäň şunu watandaşlar. Ene çıkarıp berdi saparağı yoldaşları bilen, yani iktisadiyetçileri bilen yurtda 30 ýyllar bir ortalyk hasap bilen alınanna 350 milyar dolarlyk önüme öndürlüğe girdeci getirildi diye. Çok getirilen girdeci 50 milyardan görsen molya Türkmenistan'ı diye aýdýarlar. Mesela gazdinse bir topar mihmanhana kurup durla gerekmeyecek. Bir topar bu saatka jaýlar, ýene nämeler görlähet. Hemmesi esasen şol ahal vilayetinde aşabatdy. Das töwerekde de ine menden saňa olmasa diýip oklanan ne vilayet ömelerine ýol we şäherlerine ýa vilayetlere oklanany bar. Ýöne ötüşdende de hiç ýok. Inni şol 300 milyar dolar bir kredi görün watandaşlar. Şonu siz umumy gözüňe getirip bilen zatdy. Gel şonu sizin her biriňiň maşgalaňyza getirip goýaýly. 300 milyar dolary watandaşlar egerde biz şonu 4 milyon ilata din paýlap bersek, uly kiçi çağa zenan garry erkek hiç tapawut ýok. Her bir canly adama, her bir Türkmenistanyň raýatyny paýlap bersek 4 milyon adama. Can maşyny 75 000 dolardan ýetdi. Şu sany bellep goýun. 75 000 dolar her bir adama bäbekden maslapta garry gojasyna çel. Ine şunça puly 30 ýylly halkymyň agzyndan kakyp aldylar da öz sırtyna sokdular ýa ýurtdan çykardylar. Ine halkymyň bolup beren gününi ýa çekip beren jebiriňizi özüňiz görýän, men ýaraňyza duş sepip oturmaýyn berdi. Ine pikir edin, ine şu ýanky pülpüllap çykýaran gelin bar, gyzyl gülli. Öýnek çağasy bar, özü bar, ýöne şo çağalaryň atasyny ärini görkezden atmady. Ýöne 4 baş maşgala diýip alyl şolary. Ine şol 4 baş maşgala indi Türkmenistan islenlik raýaty 4 baş maşgaladan ibarat bolsa, är aýal we 2 çağasy bilen ibarat bolsa, şolara umumlukda alanda her birine 75 000 dolardan hasaplandy. 300 000 dolar ine şu maşgalan eline ýam girdejek bolmaly. Diňe nebit bilen gaýbeyle kıratdan hemmejin şu şey hasaplap berenden. Umumy girdejek baş tanyny Türkmenistanyň düşýär. Ine pikir edip görün. Şol 300 000 dolar girdejek salgydyny aýyrsan, bar geçsin şol ýene 250 000 galýar. Şu 250 000 dolara şu gyzyl gülünkiden has beýik jaýda ýa giň ýerde ýa 3 tan maşin bar bolsa 10 tan maşin edip ýaşap biljek. Ve şu pullary ullan bunu herekete girseniz abarotymy biznesem ýene ekrançylygym 30 ýyllyk Türkmenistanyň içinde islen adamyň kapısında 3'ten 4'ten en sonki model maşinler bolmaly. Men şeýle hasap edýän. Bizim ulu baýlykly, azilatly ýurdumuzy gözüňe tutuldy. Ine sizin eliňizden alınan material zat şo sizinki. Her bir adamyň agzyndan şol haramhor jenayetkar hökümet 75 000 dollarňyzy alyp ernine çyrşady. Haýsy gulagyňyz bilen eşitýän bolsaňyz, eşitiň şunu watandaşlar. Ana innen pülpüllap islenlik samalyodamen islenlik ýurdu çypýarlar, islenlik restoranlarda eşek mesligine dip ýörler. Öz başyna orkestr ansambl çağırıp böyle toy tutanmalyar mesligine çydap bilen akly nädip şu ogurlan zatlaryny indi görköz mesela halka boljak derler. Sen Türkmeniň bir sözi bar, mesligi goýun göterer, goýunyň garasy, garasynyň garrysy diýer.
Bular şu yarılıp var ya, depesinden inip duran şu milyardları sowara salara deşik tapana. Bulardan ne Aşgabat'tan 100 kilometre eyle yürü, beyle yürü, gayra yürü, ileri yürü. Halk yere çörük tapana. Bulan azarını da değil. Hamana bula Mars'tan gelip düşen yani. Şular özün şu halkın vekili deyip hasap eden akla, ya şu halkın biri deyip hasap eden akla. Şonun üçin bular eyyam özlerini halktan aýraty iň ýokardy goýulan kasta, yani saýlanma halk deyip hasap edýärler. Bolly inni gutordy, Gurbanyguly gitdi, ogluny getirdi, oglu gitdi, akty geldi, şol bulanky inni şol 1% Türkmenistanda dolandyrmaly. Şonun üçin ine şu Gyzylgül diýilen gelin çağalarının adyny näme dak keseredin? Yusuf Şah birinin ady, o beýleksiniň ady Celil Han. Ine biri Han, biri Şah. Halk bolsa çağalar bilen geda. Ine haýsy gulaňyz bilen esdiýän bolsaň, nädip kabul edýän bolsaň, edin. Ine şu iki sancak çağı ulalaryndan soň, ýa-ni Celil Han bilen Yusuf Şah barıp ol geda çağıly bilen paxsa ýygrym meýdanyny. Ya şola bilen bir saçan başynda otururmy? Ya bir köçeden geçermi? Senin çağıryň ine şu şalan, hanlyň ine gulu we gyrnagy eýýamdan. Eýýam şu nesilden gulu gyrnak. Gelecekde de asla başga ýol ýok. Şonuň üçin men size aýdýan. Ýurda baraňyzda da ine şu 1% ilat ýene de siziň depäňizde şanyp döwjega watandaşlar. Eger siz garşylyk görkezmeseňiz, eger siz göreşmeseňiz, eger siz bir eder dip öýüňizde ýatjak bolsaňyz, bolmaz. Ýeke ýolumuz bar. Her birimiz özümizin hakkı hukumuzy goruman başarmaly. Öz mertebemiz. Onuň diňe kanun üstü bilen edip bolýar. Talap etmeli konstitusiýon hukuklamy. Talap haýyş däl. Bir topar adam haýyş edýär, ay Ferdarjan, ay bämeli prezidentimiz, nämen prezidenti ol? Ha? Siz bir öz mertebeňizi bir goruman başarma, watandaşlar näme üçin biz gulgurnak derejesinde gürleşýär olabilir? Kim olur? Sizin paşmaňyzyň tozuny degenäge şo 1%. Şuma depäňizde şanyp döwüp otururlar. Ene ýurda baraly, şolar ne ulagyndan çekip ene çykaraly bol halkyň öňüne telewizionda. Onu görersiňiz 30 ýyllap biz kimi mezburi haly boyun bolup dursa tabyn bolupdyr. Yani şonu ökünjüňizden gözüňizde ýaşaýlamaň, bolmy? Yani şu gün göreşmäni başarym. Ene şu ýerde ýeri geldi, soňky ýene bir aýtjak zadym bar da. Bir topar ene bir kaslayınmy, gelensizlikdenmi, içgaraçylykdanmy, ýa kömsüklikdenmi maňa ýazýarlarda ene 30 ýylda näme iş etdiňiz diýär. Ene 30 ýyllar siýasatda bolduňyz, garşy durduňyz, oppozisiýa bolduňyz, näme etdiňiz, näme bitiren işiňiz bar diýär. Men bitiren işim, ýa bitirmedik işim barada aýtdymmy? Ene ýurda baramyzda halkyň öňünde kelle ýalaňaşlap jogap beren. Yok, onu çydamayan bolsaňyz barın hany gidinde kızlar badyň halkyndan sonra. Esasan şola bilýär. Men saýlan halk şol, deputat edip şu ulkuna çellen men şol borjumy wepaly halkymada. Parlamentde kim bilen işleşdim? Ene 175 deputatyň içinde näçe şu ulkun halkyň arkasyna alyp çykyş edýär, sanan barmak basyndy. Ene şol ýagdaý. Olaň hiç birisi geplemege mislemek. Köpsölük gitti, yani diýer gezip bererler mazda, näme üçin hakykatyň, adalatyň hatyrasyny, şu halkymyzyň hatyrasyny aýdanaplar. Agzyny suwalan ýaly bolup otyr, 30 ýyllar dymyp. Çolaram halk saýlady, men saýlaýşýar. Ol iki. Üçüncüden, men aýtdym, men öz boýnumdan şol döwrüň adamsy hökmünni, şol halkyň wekili hökmünni hiç bir jogapkärçilik aýramak. Hiç bolmany men moral jogapkärçiligim bar halkymyzyň şol düşen gününe. Hiç bolmany men şol bar maňlaýyndan atmaly kenim diýende niýat şodur. Goý men soň ýere sokaýsyn. Ýöne o nedenim bolsa, ýene de garaýaman men boljak. Ene gül ýalyny prezidenti saýladyk, ene ýetimlikden ulalan, munam gelip ene birine owany gulluk edip gelen birini maňlaýyndan atdy diýse näme diýjekdir? Şo propaganda inanyrdyňyz. Gellenmi? Enne şu bana şolary ýaly pitçiň atýanlar bar. Men size gön sorak berýän. Ya size ýüzlenýän. Siz meni günahkarlamazdan owul gidinde öz en atalaňyzy günahkarlan. Şolardan sonra
Bular näme işlediler? Şol döwür. Ya şu döwüre çelli. Ha? Nirde yattılar bular? Kime kulak astılar? Näme hareket ettiler? Sizi ine şu kun meni günahkarlaýarlary ösdürip yetişdirmek üçin. Bar basaran işleri sizi yorgonun içinde ne şular ýaly behepden döretdiler. Başa näme iş etdiler? Siz näme etdiňiz? Ine 40 ýaşa etipsiňiz. Şuna akyllandyňyzmy diňe? Ona akyllanan adam bir zady öwrenip aýdar. Bilip aýdar. Magatyna ýeter. Öwrenjek bor. Dünýäde dol ilim hana internet. Siz näme bir köp bilmişlik edip ay ol biz bunu eýtmelmi? Näme etdiňiz? Siz bir sürü goýun bir bakyp gördüňiz, bagyşlan. Ha? Ýurdu dolandyrar ýaly. Halka çörek berer ýaly. Näme işde işlediňiz siz? Aýdyn. Halk ozalam bilimsiz galy. Siz hem üstüni basyp şol örejimi saklamak üçin her ýaňa sowýanyz. Bolmaz endi. Hana bolmaz ognum ana halka ýam görkezip başlady. Pikrem etmem. Ha, ine aeroportda biz çağırdık bol halk geldi. Biz şey diýdik bol halk bardy. Ýok, halk öz kellesi bilen, öz ýüregi bilen, öz islegi bilen bardy. Hiç kimin haýyşy bilen barana otak halk. Kimden barany menem bilýän. Wagty gelende ol adamyň eline tutup ne halka görkezip ýurdun içinde. Oturup berin arkaýyn on için. Ol indi halk barıp otak gızla gelin. Ay beden bar diýip kaptandan sokulýarlar bizeýem 30 ýyllap siýasatyň içinde görüp geldim. Arkaýyn bol. Her bir adam öz diýen sözüne, eden hereketine ýurdun içine baramyzda jogap bermeli bol. Ýagşysyna da, ýamanyna da. Ol kanunyň öňünde biz hemmemiz deňärdi. Men şonu aýtjak boldum watandaşlar. Hemen me goýarna şo roly aşagyna şol gelniň ýemelerini bolup berişini, görüm, özüňizden netije çykaryn. Dinläň üçin sag bolun. Indiki dostluklar çel hemmeniziň öňünde saglyk, sag oturuň watandaşlar.